Hemmäňize salam, men Ataş Mämmedow. Bugünkü AutoCAD videomda sizlerle biz teknik çyzygy çyzma uğurlaryny, teknik çyzygy çyzma kadrlaryny göreriz. Şonuň ýaly hem şu öwrenen datlarymyzy hem özleşdirmek üçin misallary işler görüp bolar şunu. Sizlerle ilki nähilrak çyzygy çyzar. Şonuň ýaly ilki birinji hat aňtat görnüşde basic çyzygylar, taýtly çyzygy çyzar. Nähilrak görnüşde çyzylýar. Çyzygy çyzan wagtynda size aýtmak isleýän zatlarym. Ondan soň hat spesifik çyzygylar bolan, şonuň ýaly ölçegler hat köp bolan çyzygylar. Dogry atynda bu size görä birazjyk çalışyrymly. Ýöne belli urwatdan soň biz siz üçin hem çalışyrymly bolmakdan çykar. Siz üçin sada hat aňsat gyýyk urwatyň içinde siziň çyzyp taýýarlap bilen çyzygylaryňyzda öwrüler. Öwrenmeni dowam etdiňizçe. Şu ýerde görüşmek ýaly. Şu ýokarky biz üç ölçegli model çyzar. Seseňiz aşaky çyzygyny hem ölçegler şu ýerde berilen çyzyp bilersiňiz. Ondan öňürtü teknik çyzygylar diýilende teknik çyzygylaryň çyzylyş gada kanunlary bar. Şolardan esaslaryny size gyýyk çağda geçmekçi. Şu ýerdäki gören ölçegli çyzygymyzyň has öňden taýýarlan çyzygym bar, modelim. Şurada. Geldim, açtım. Teknik çyzygylar çyzylan ýagdaýyna hat doğrusu şular ýaly üç ölçegli modeller çyzylan ýagdaýyna guruluş inženerçiligi ýa-da CAD öňkü videolarymyzda aýtýarymyz ýaly GAT planlary bolýar, flat plans diýdim. Şolar ýaly çyzygylar däl, üç ölçegli çyzygylarda şular ýaly belli bir perspektiv görnüşleri vardır. Görnüşleri. Mesela şular ýaly çyzygyny biz çyzmak üçin, şular ýaly çyzygyny emele getirmek üçin bize şular ýaly maglumatlary bilmek gerek. Ölçeglerini biz çyzygynyň hatda istenlik bir çyzygynyň, istenlik bir üç ölçegli çyzygynyň üç tarapyndan seredip şol çyzygynyň nähili ölçegdediğini, şol çyzygyny döretmek üçin bize gerekli maglumatlar hemmesini biz alyp bilýär. Mesela şular ýaly bir modelimiz bar diýip pikir edelim. Şu modeliň şu öň tarapy, şu üst tarapy we şu çep tarapy biziň tarapymızdan teredilen ýagdaýda. Çep ýa-da sag bilek sen meňdeş gapdal görnüşdik diýe teknik çyzygy kanunlaryny, gurallaryny. Biz şu modeli öňden, üstten we gapdaldan teredip biz şu modeli çykaryp bilýär. Nähilerde çykaryp bilýär. Eger şular ýaly bize model berilende biz öňden seredip şu ýerden meselem öňünden sereden ýagdaýymyzda bize şu iki aranyň 30 mm'dyny ýa-da şu iki aranyň 15 mm'dyny ýa-da şu iki aranyň 40 mm'dyny biz bilip bilýär. Ýa-da şular ýaly. Bize gerek bolup biljek hatda bolsa bize görünýän taraplar, görünýän ýüzler, meýdanlar hat dogry görnüşde görünýänligi üçin biz şu ýerde ölçegleri alyp bilýär. Bundan başga nähili biz gapdalan tereden ýagdaýymyzda discard diýdim. Gapdalan tereden ýagdaýymyzda hem bize gerekli ölçegleri biz şu ýerden alyp bilýär. Meselem şu ýerden geldim, taýladım. Şu iki arany 1 minut. Şu iki arany ölçmek isleýän 26 mm eken. Şu çyzygyny ölçmek isleýän geldim. Şu iki arany 36 mm diýdim. Milimetre eken. Şunun ýaly bize gerekli ölçegleri biz öňden, gapdarlan we üstten seredip biz alyp bilýär. Eger şular ýaly bir ýagdaý bolsa discard diýdim. Eger şu ýerdäki turba görnüşindäki şu deşik şu ýerde bolmadyk bolan ýagdaýyny bize iki tarapdan gerekli maglumatlary berýärdi. Biz şu gapdarlan seredemizde ýa-da şu öňden sereden ýagdaýymyzda bize gerekli maglumatlary berýär. Ýöne
bize şu yerde şu üstten teredemizde görünmeyen, diňe üstten teredemizde görünýän töwerek şu yerde bolanlygy üçin bize üstten hem görnüş görmek gerek bolýar. Hawa käweleriňiz bilýän bolsaňyz diýmeň dahmal şu gapdalan tereden ýagdaýymyzda biz şu yerden görünmeýän çydygy bar diýip şu yerden biz radiusyny hem berip şu yerden biz çydygylar diklerine geçirip şu yerde şol deşiň barlygyny belli hem edip bilýär. Diýmeň ahmal ýöne asıl düşündürjek bolýan dadym diňe bu çydygy üçin däl başga görnüşli geometriyalar hem şu yerde bolan ýagdaýyna biz üst tarapdan görnüş görmeli bolýar. Hökmen üst tarap üç tarapdan seretmeliň zat ýok. Bize gerekli bolan ýagdaýyna iki tarapdan seretsek hem yeterli bolup bilýär käwelýär ýagdaýda. Ýöne haçylşyrymly bolan geometriyalarda, haçylşyrymly çölçügül modellerde biz üç tarapdan hem seretmeli bolýan ýagdaýlarymyz bolýar. Köplençe seretmeli bolýar. Mundan başga aýtsam, tehnik çydygylarda görkezlenýär. Şu ýerde biz şu gapdalan teredemizde görünmeýän çydygylary biz kesik çydygylar görnüşini görkezýär. Okuyja bildirýär hat dogrusu. Meselem şu ýerde biz şu görnüşden gapdal tarapdan teredemizde bize nämeler görnenok. Şu ýerde bir tane çydygy bar, bize görnenok. Şu ýerdäki çydygy bize görnenok. Hat dogrusu şu çydygy şu çydygynyň dowamy bolup gidýän şu çydygy görnenok. Ýa-da şu töwerek bize görnenok. Şolar ýaly ýagdaýlarda bize tehnik çydygyň üstüne görkezýär. Şu ýerde görüşüň diýaly şu gapdal kesik gyzyl çydygy şu ýerdäki gelýän çydygynyň dowamy birinji aýdan we ondan soňky oň aşagynaky gyraky çydygy hat dogrusu bu diňe gyralary aňlatýar. Kesik gyzyl çydygylar. Şu ýerde hem biziň töweregimiz görkezlen. Meselem şu ýerde ýokardan tereden ýagdaýymyzda geldim solide. Ýokardan tereden ýagdaýymyzda biziň şu gapdalan teredemizde görünýän töwereklerimiz görnenok. Görüşüňiz ýaly. Oň üçin hem biz şu ýerde tehnik çydygyny bize berilenler şu yerde görkezipdir, şu yerde görýän bolsaň deşik go. Şu ýerdäki görnüş näme üçin görünýär, bu ýerde görnenok diýmek dahmy. Munam siz öňkü sapaklamyzdan bilýänsiňiz hatch boýrugyny görüpdik. Şu ýeri, meselem hatda şu ýerden kesik görnüşi, şu ýerde kesilen görnüşde görkezilen, hatchlenen görnüşde. Nähilrak bolýar diýseňiz, geldim şu ýerek. Aslında hukmanam ölçü 1 minut seredeyin. Şular 23:37. 7 doğru sayılanmam dururken. Doğru. Şu yerde görüşüňiz ýaly. Biz şu çydygynyň edil şu tehnik çydygydaky ýaly, şu ýerde görüşüňiz ýaly, hatchlenen görnüşini hem görüp bilýär. Mundan başga aýtsam, gyýta çarasynda şeýlerak we tehnik çydygylarda käbir çydygylara düşünmedik ýagdaýyňyzda näme kadip kiretmän şu maglumatlardan peýdalanyp bilersiňiz diýip pikir etýän. Mundan başga geldim. İlki biz aňtap bolan basic çydygyňyzdan başlaýaly. Geldim şeýlere ulutdum. AutoCAD'e geldim. Meselem bize nämeler berilipdir? Ilki bilen çydygyň çydan ýagdaýyňyzda seni gör çydygy çydan ýagdaýyna diýin. Ilki daşky görnüşi çykarjak bolun. Meselem şu daşky çarçuwany, ramkany çykarjak bolun. Meselem şu ýerden bize näçelik 16 näçe 28'e 16'lık bir şu ýerde 4 turşuk bar rectangle. Men şonu nähilak ýagdaý çydyp bilýän. Senlik gör gelip rectangle diýip şuna kod sen kuna kod saýlap 1 minut. Mundan başga size hasy öňürtü ýatlatjakladym. Biz bu temany tak görmedik ýöne size bir tane kömekçi bolmasy üçin
layer goşmaňyzy isleýän nähili ýagdaýda goşup biler diýseniz gelip şu ýerden şu sarjy nokotly new layer ikonuna basyp şu ýerden merkez diýdim. Aslında meni bada ýene de görkezýän merkez diýdim. Renkini şu ýerden gelip renkini gelip şu gyzyl ýa-da ak senik bu renkiň üstüne gelip şu gyzyl görnüşe getirip bilersiňiz okey diýdim. Line tip çyzygy görnüşini şu ýerden gelip load tip şu ýerde aşağı gaýtsaňyz center 2 bardyr. Center 5x bolan şu çyzygy gelip şoň üstüne okey basyp yes diýdim. Center 2 şu ýerde çykar. Gelip teze şular ýaly görnüşde bolsa da gelip şoň üstüne basyp okey basarsyňyz. Soň başga line break ütkötmende ökmanlar standart galyplar cancel diýdim. Ondan soň şular ýaly görnüşe gelen bolsa şu ýerden gelip layer'ını ütkötüp bilýäňiz. Men ikisem şowrat bolansam birinji taýdady. Ýa-da ilki aktan standart çyzygyda çyzaly. Näme diýdik? 28'de 16'lık bir de rectangle gerek dedim. Geldim rectangle sayladım. Sen kurna kod sayladım. 28 otur. Otur 16 dedim. Enter dedim. Geldim. Top tip ulaştım. Ondan sonra bize näme berilen şu iki gradaki. Aslında şu ýerde biz görüşüňiz ýaly ilki daşky ramkamyzy çykardyk. Mundan soňky etmeli işimiz aslında ramkany tamamlap biler şu ýerdäki biz şu üç burçluğu çyzyp biler. Ýani ol iş bilen şu ýerdäki çyzygy töwerek çynma işleri hem şol bir ikinji planyna gelýänligi üçin islendiňizi taýlap çyzyp bilersiňiz. Ýani esasy diýjek bolan adam şol ilki çyzygyny çyzan ýagdaýynda daşky ramkalaryny çyzyň, çarçuwalaryny çyzyň. İlki size kömek etýän zady şol çyzygynyň bir siluetini size almana kömek etýär. Size çyzygynyň niretini tamamlap niretinden dowam etjekligiňi size ölçü almak üçin hem kömek etýär. Meselem niretini çyzypdym, niretini dowam etsem kam diýen ýaly pikirler döremediği üçin meselem siz daşky ramkany çyzan ýagdaýyňyzdan soň şol ramkaň içinde işläp bilýäňiz. Şol ramka göre size bir çyzygyny niretini diňňizi aslında size aýtdy. We şol alan maglumatyňyza göre bilýän eliňizdäki bolan maglumatlara göre siz çyzygyny dowam etdirip bilýäňiz. Güýçerak şeýle geldim. Aslında biz şu ýerdäki layer näme koşanyny size aýdaýyn. Layer'da geldim şu ýerden taýladym. Layer şu merkez çyzygy. Mesela men size aýdypdym. Çyzygylary bir-birinden tapawatlandyrmak isleýän ýagdaýlarymyz bolup biler. Mesela şu ýerde biz şu çyzygyny çyzan ýagdaýymyzda mektepde öwrünek çyzygy sapaklarynyň bilýän bolsaňyz merkez çyzygylar çyzýardyk. Belli bir ölçü almak üçin ýa-da çyzygynyň töweregiň merkezini belli etmek üçin kesik çyzygylar görnüşini görkezýärdik. Edilbet üçin şu wagt kän bir wajyp möhüm ýok. Ýöne şonu da görkezmek istedim. Şu ýerden biz gelip bedel. Şu ýerden näçelik eken töwerekler çyzmak isleýän. Meselem alta ýokarky çyzygydan aşak 8 hat dogrusu men şu 4 tuşluň boyuny 16 berdim we şu aşakem 8 mm aşağı gaýtýan eken. Bu diýmek bolýar şu çyzygynyň hatda şu 4 tuşluň gönü merkezinden geçýän bir çyzygynyň üstüne oturan şu töwerek we her iki gapdaly hem 16 mm 6 mm ve aralary 16 mm. Aslında şu 16 mm diýmesine bile gerek ýok. Artyk maç bir ölçeği beripdir. Şu ýerde ikisi hem şol bir ölçegleri değişdirdiğini görkezmek üçin ikisinin hem diametri bolan radiusu 16 3'lüğünü bir de aýdypdyr. Şu ýerde fi tutuş boyu 6 diýip aýdypdyr. Geldim. Şu ýerden meselem
Men gönü merkezinden geçeceğini bilýän merkez sıdygymy geldim, şu yerden taýladym merkez sıdygymy we ýene bir sıdygy çizmek isleýän merkez sıdygy. Şu yerden geldim. Näçe gitdim? Şu nokotdan, hatda şu sıdygydan içe tarap men näçe alty gitdim. Näçe bulardan tıklatlar etdim. Endpoint'ler men şu yerden o snaplerden bir de midpoint gerek endpoint yaptım. Geldim line idim. Şu tarafa git, näçe git, alty git ve şeyler akbar sırası gelip ben şunu aşağı tarafa mudatıp bilen geldim yine line idim. Şunu kod sayla gel alty git ve şeyler akbar sırası şunu hem bırak uzat. Şunun ýaly. Indi men gelip şu yerden layer'lardan ilk götdüm. Standart sıdyga geldim. Şu yerden näçe diýdi? Radiusu 3 bolan. Ctrl Z diýdim. Birazcık hem SolidWorks'a öwrenişlerine sebäpli kellem ýene şu taraplara ölçüw soň berilýändir diýip pikir etdirýär käbirler. Şol üçin käbirlerini ýalňyşça circle diýdim. Geldim 3 enter diýdim. Yine geldim circle diýdim. Geldim 3 enter diýdim. Indi şu ýerde bir de line gerek bolýar. Line'y şu ýerdäki üçüçlü çizmek isleýär. Üçüçlü çizmek isleýän adamda geldim şu ýerde intersection'dan kesişme nokoduny saýladym. Biraz üstüne garaşdym, durdum. Aşağı tarap gittim. Näçe gittim? 4 gittim we şular ýalyk bir çyzygy çyzdym. Ne için onu edemde düşünürsem şu yerdeki 4 şuka nokodu men şu yerdeki nokodu almak isteyen. Şoň üçin merkez nokoduny ödüğünü bilýän her tarafa da 4'lük bir nokod uradyp şu nokodları birleşdirmek isleýän aslında nokod diýen çyzygy. Geldim şu yerden men midpoint'tan geldim taýladym şu yere. Aslında gelip şunu birleştirsem bolýar. Geldim line diýdim. Şunu kod biraz tuttum. Şu tarafa çektim 4 enter diýdim ve şunu kod bilen birleşdim. Escape bastım, line diýdim. Geldim şunu kodda biraz sakladım. Şu tarafa 4 diýdim ve geldim onu şunu kod bilen birleştirdim. Geldim. Yine size görkezmedik. Hatta orada bizim görmedik bir temalarımızdan biri trim kırpmak, timar vermek buyruğu. Kıyın var buyruk değil, katı ansat ulanması. Klaviaturanızdan tr enter diyen ýagdaýyňyzda ulanmany taýýar bolýar. Şu yerden gelip çyzygylaryň üstüne gelen ýagdaýyňyzda delete edip bilýäňiz. Delete edip bilmeň üçin size şular ýalyk bir şert ba çyzygy dowamly görnüşde bolmaly. Meselem biz şu yerden şu çyzygyny çyzyp bilýär. Timarlap bilýär, kesip bilýär 40 kat dogrusu. Näde bunu 40 kat diýseniz şu ýerdäki şu line şu gön merkezinden midpoint'undan şu çyzygyny kesýänligi üçin şu ýerde bolsa şu çyzygy hiç ýyly bir ýerine kesilmeýänligi üçin tutuşuny ýeke görnüşde ýeke öýle bir çyzygy bolanlygy üçin biz muny delete edip bilemdik. Meselem şu çyzygyny hem delete edip bilemdik, şunu edip bilemdik, şunu edip bilemdik. Muny edip bilenken şu ýerden dowam görnüşine gitdi. Men şunu edip bilýän, ýöne mundan soň koýun men edip bilemok. Şu ýerde göränden soň. Delete edip bilmeýän adamym, trimlap bilmedik adamda da gelýän delete bastym, saýladym da. Geldim, saýladym, delete bastym. Şu ýerde görüşüňiz ýaly bize çyzygymiz emele geldi. Gysgaçarak şeýlerak editlerden size düşündirmek isleýän, hatta anlatçylykdan başlamam täze şol. Geldim, yaptım. Şu ýerde goşmaga basyp täze bir sahypa döretdim.
inni men näme çizmek diýär, şu ýerde çizgiň çizmek diýär. Bu ýerde hem görüşüňiz ýaly bize berilen şeýler hakda çizgi bar. Men şu çizgiň şu ýokardaky gapdalan görünýän görnüşini size çizmakçy, siz bilen birle çizmakçy aşaky görnüşi siziň özüňiz dowam edersiňiz. Bir başdan başladym. İlk men aýdyşmaly. Esasy çarçuwan ramkan çykarmak isleýän, oň üçin maňa näme gerek bolýar? Aslında aýdy giderli görnüşde men çykyp gidibem bilen jemi näçe berilipdir maňa. Şu ýerde seretsem 44 şu ýerden maňa berilen jemi şu ýerde we size şunu aýtmak isleýän. Eger şular ýaly diňe bir çyky görnüşine däl, has köp çyky berilen ýagdaýyny perspektifler ayrı berilen ýagdaýyny size gerekli olan ölçüler şu çygyda däl, aşağı çygyda berilen oplar. Meselem, men şu ýerden şu çygyň boyuny bilip bilenmok. Meselem, şular aratynyň 44-ni bilýän, şular aratynyň 8-ni bilýän, jemi 50 bolar. Ondan soň men şu ýerden şu gyzyl çygyga çenni, gyzyl kesik çygyga çenni ýene 4 mm-digini 52 diýsem 56 dyny bilýän, öňe men şular aralygyň näçe dyny bilenmok. Men bular ýaly aşağı çygyga seretdim, şu ýerde 60, jemi 60 dyny şu ýerdäki çygynyň hem 4 dyny maňa aýtdy. Diýatla çekladym şulasyny. İlk çygyga bir tutuşdugyna bir gözden geçiriň. Gözüňizden gaçyp bilen ýerler datlar bolup biler, ölçülerini datlaryny. We size ýene bir ýatlatma. Şu ýerde men şu çygyny alan internet saýtynyň ady ýazylýar prismacat.it diýe. İtalyan bir internet saýty bolmaly. Dip kiretýän ýazgylar datlar şoňa meňdeýär. Teknik çygy taýýarlap serwerlaryna goýup durlar internet saýtlaryna. Siz hem gidip şu serwerlaryndan gerekli teknik çygylaryny alyp bilersiňiz, ulanyp bilersiňiz. Inni geldim çygy maňa 60 30 26. Şu baştan başlap şu ýerdäki şu 11-iň ucundaky mouse'um şu at ulardyjy lupada duranlyk üçin men görkezip bilemok. Kısaca şu burçtan aşağı burçtan başlap şu şekilliň töweregini şu ýerlik çenni hem ýokary soň ýene aşağı çygyny dowam etdirmek isleýän. 60 30 26 geldim. Solid ýapaýyn. Line idim. Orta moda açtım. Diňe X'de we Y'de çygy çizmek isleýän üçin geldim. Şu merkezine koduna ýakyna görerden çizmek isleýän. Seni koduna kod saýladym. Näçe diýdim? 60 enter ýokaryk 30 26 30 26 aşağı näçe seretdim 18 berilipdir. 18 12 geltem 12 geltem ve men şu ýerden o snaplerden endpoint'im taýlasam soň geldim 12 geldim aşağı 18 geldim aşağı 18 inni şu ýerden men geldim line idim şuna kodda biraz durdum yukarı taraf 11 gittim şu noktadan ölçü alıydım şunu geldim escape bastım görüşüňiz ýaly şu ýerden men esasy çarçuwam ramkam çykardım. Inni maňa gerek zat näme? Şu radius çizmek isleýän radiusyň ölçülerini seretdim. Aşak şu aşak çygydan ýokaryk arasy şu merkez çygysynyň arasy 23 eken we şu gapdal çygydan içe tarap 8 23 8 geldim AutoCAD'a line idim
Şunu koptum. Aslında şuna kodsayladım. İçe taraf näçe dedik? Tekir dedik. Şöyle geldim. Şuları alarak bir çydygy çyzdym. Şuları alarak bir datpa. Eger men şu ýerde merkez çydygyny ýörükde layer'da çydmadym. Hatta orta bir ýerde men layer'ym şu çydygyda bolan üçin diňe täze takyp açan ýagdaýynda layer'ym nollanly. Öňkü standart ýagdaýyna gaýdyp geldik. Biz bu ýerden layer'ymyza soň mesela açakladım şu. Mesela şu çydygyny soňam şu ýerden aňdatlyk bilen merkez çydygyny standart çydygy görnüşine ýa-da şu ýerdäki çydygyny gelip bu ýerde rektangl şonu mütkük bilen gelip şu görnüşe getirip bilen layer'lary eger çydygyny ýatdan çykaran bolsaňyz men bu ýerdeki layer'laryň üstüne oturjak galasynda göni çydygyny çykaryp görkezmezsem 8 diýdim, ýokaryk tarap näçe diýdik? 23 diýdik. Line diýdim. Şu ýerde bir geldim, ýokaryk tarap ölçü alýdym, oturak bilen 23 git we şu ýere gelle dur. Delete basym, circle diýdim. Şu ýerden geldim. Şam töwerem men näçe diýär? 4 diýär. 4 enter diýdim. We bizim şu ýerde näçe şu gradan çepe tarap näçe bolar 52 mm grada bir tane töweremiz bar. Şol töwerem çyzma istäne adamyzda geldim şu ýerek şu tarapa 52 diýdim we şolary alak bir çyzygy çyzdym. Son line diýdim. Şunu koptu bura dur diýdim. Şu tarafa 4 git diýdim we şeýle bir çyzygy çyzdym. Enter diýdim, geldim şu ýerde bura sakladym. Ýene sağa taraf gitdim, 4 git diýdim we aşak düşdüm. Şu ýerden men layer'ymdan layer boş enter. Okay. Şöyle border vereyim. Geldim şu yerden şu çydygyny şunu aslında biz şunu şeylerak görnüşünü sistemle göre sağlap bilýär. Geldim enter diýdim, şu burany kesdim, son geldim de biraz uzat diýdim. Şeylerak geldim sayla ve şu yerden gelip layer'ımı tuttum. Başka şu yerde bana gerekli olan layer'ımı tuttum. Görünmeyen iki tane çizgim var. Bunlara ben gelip şuları alayım. Enter dedim beni. Şuna koddan gelip sayladım. Şu yerde. Geldim sayladım. Şulara görünüştü. Çizgiyim aslında bize başkaça bir layer koşmalı. Hadilikçe koşup oturmak istemem. Video yeterlik derecede uzadım kadiyen. Gıytaçarak şeylerak merkezsiz olan böyle başkalarından tapatlığını görüyoruz. Ölçülerimizi biz berip biliyoruz. Bundan son koyu görünürdü. Siz aşağı çizgiyim devam edersiniz. Şu yukarıdan tapatlı görünüştü. Şu yerde görüşünüzler kesik hatch çizgileri var. Hatch'im size görüşmeli. Edip 45 gradusluk
pattern bilen siz çyzygyny tamamlap bilersiňiz. Kısaçarak şeýlerak häzirlikçe düşnükli bolanlar diýip umyt etýän we ilk videolarymyzda görüşýänçek hoş sag bolun.